Peygamberimiz aleyhisselam aydypdyr. Her kim güne 27 gaytar men ummatyma doga etse. Men tamam ummatyma hele yerkege doga etse, şol adam Allah'ın evliyalarından bolar. Şol adamın hormatyna dogalydy kabul bolar, şol adamın hormatyna yere yağyllydy yagar, yerle bereketli bolar diýipdir. Yani Allah'ın dostu bolar diýdigi da. Güni 27 gaytar tamam musulmanlara doga etjek bolsaň näjere doga etmeli? Elhamdülillah öz namazda okuyan dogaň. Allahumma ighfirli ve li walidayya ve li ustadiyya ve li jami'il mu'minina vel mu'minat. Neştada goýsaň da waliya. Yok Arapça bilýän bolsaňyz Allahumma ighfir lil muslimina vel muslimat. Allahumma ighfir lil mu'minina vel mu'minat. Bijiretseň da waliya. Yok ýalňşarsyň qadisen sada türkmençiligiň içinde bolsaň Allahumma ighfirlin ta ahirine çeli güne 27 gaytar okuýyn bol. Manasyny pikir edip Hudaýa men günämi geç, o tamam şu ummatyň günäsini geç. Manasy Hudaýa meni magfiret et, tamam musulmanlar hele erkekler magfiratyna. Yani şoň içinde sen düşmanyňy da salmaly, dostuňy da salmaly, tanyýarlaryň da şoň içinde, tanyýmaýarlaryň da şoň içinde. Her kim Allah peygambera, Allah Taalaga we Resulullah'a imanı bağırsa şoňa hayır doga etýän nimeli.